Dokuzynjy jelese Porsyja Pasoh jelesemizden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oglum, Allah tebarek ve taala hemmejigimiziň din ýolunda, diýanat ýolunda, dine görä, diýanata görä bolmaklyk ýolunda çekýän zähmetlerimizi kabul etsin. Rabbim Allah tebarek we taala öz falyna salyp soňumyzy hem iman etsin. Hakykatyndan ýani men şu günki günler ýani şi Instagramyň porseş pasohy sorag jogaby orta geleni bäri we şu form bir jawan oglanlarymyzyň gelipde bir öz ulamalaryndan, ahunlaryndan, mollalaryndan ýüze-ýüz, ýagny ýüzbe-ýüz-de, aýtjak bolýanym, bir çekinmäni, bir basylmany soraglaryny soramaklygy meni gaty umydwar edigi. Awala men gaty umydwar, gaty-da men umytly, umytly guş Käbä ýetmiş diýip. Ýöne indi hasdan-has umydym beter goýlanygly. Ki eger biz ulamala, gürrüň biziň üstümizde da. Ha, alym azsa älem azar diýipdir. Şu älem jahan dogrulanýa, ulamala düzelse. Älem jahanda fesat dörýä, ulamala azsa. Nagat ulama hakkany ulamala kän bolsa, hakkanyýet şo ýurtda, şo mantagada kän edýä. Haýsy bir ýurtda mantagada hakkany ulamala azalsa, ol hakyň mukabylynda haýsy bir döreýän zatlar döräpdir, gynansakda teleke bir ýagdaýlar orta gelýär. Onsoň ulaka mesulyýet biz ahun-mollala bilen. Men şu ýagyny ýetigli ki eger biz ulamala, ýagny eger barahym öz goftarymyzda, aýtmaklygymyzda, diýmekligimizde Batyrçylygymyzdan, edermenligimizden, edebimizden, ehtiramymyzdan elimizden gelýän zady zähmet çekip türkmen ile düşündirsek, ýagny duýgy taýdan, düşün taýdan, pähim taýdan türkmen ili elhamdülillah wel minnet zehin millet, ökde millet. Goşaparym bir diýseň bir düşümli millet. Biziň milletimiz eslem düşünjek millet. Eger biz ulamada şu wezipäni dogry-dogrusyny ýerine ýetirip bilsek ýöne. O bir tarapdan-da, eger biz ulamala, hakgany ulama, haýsy bir taýfadan bolsun, haýsy bir tireden bolsun, haýsy bir mantagadan bolsun, eger biz öz aýtýanymyza görä ýaşap bilsek, ýagny biz öz aýtýanymyza amyl bolsak, amal etýän bolup, biz aýtýan kepimizden bolup berşimiz deň gelipdi, il arasynda biz olgu bolsak, onda bizi hem olgu tutunyp, şu diýanat ýolunda malyndan geçjek, abraýyndan geçjek, janyndan geçjek, hemme zadyndan geçjek beter kän Hasdan has-da türkmen ilde kän boljak musulman doganlarym. Hem şundan ki biziň geçende-de şu wagt türkmen ilimiziň taryhyny gözleýäňde şu zatda köpden köp musulman dogan görünýär. Onuň şu taýdan ýani jamaň bozulmaklygy, jamaň düzelmekligi bizi ahun-molla barýar. Ha. Eger biz ulamany köpi berabere esl bolsak, esl kim Resulullah aleyhissalatu vesselam, sahabalar, tabein, tabi tabein. Şolar esl bize. Biz şoň köpisi, biz köpi beraber esl bolsak. Hi, kopiýa bolýan benden kopiýa etýärler şeýdämi? Üstüne möhür urýarlar, beraber esl etýärler. Eger biz ulamany kopiýa beraber esl bolsak, men şu ýagynym bar ki ýakynlykda türkmen ilde bir bir ferhengi bir yngylap bolar inşallah taala. Duýgular üýtgär, şu ýalňyşlyklar iki arada bar, şony aýtjak bolýan. Duýgular ýalňyş zatlardan üýtgär, dogurlanar inşallah taala. Hejabymyz-da ýerine geler, sünnetimiz-de ýerine geler, metjitlerimiz-de dolar, mekdeplerimiz-de dolar inşallah taala. Ýöne gerek şu sada inşallah taala biz El-ele berip inşallah taala haka täsip edeýli. Haka täsip etmeklik gerekde. Hak üçin oklaşmaklyk gerek. Hak üçin aýdyşmaklyk gerek inşallah taala. Onuň üçin taýyn inşallah taala hemmejigimiziň zähmetini ha diňe meň zähmetim däl bi. Men ahun bolup gürrüň bersem şu biziň teýfimizde, biziň giňişimizde, biziň duýgymyzda gelip bilen başga kim nagadar ha hak şu diýip ýagny zähmet çekip bilen oglanlar bar, atdan düşenler bar, gözden düşenler bar, dilden düşenler bar. Dile gelipde bar olar metel oklalarla bar. Hemmejigimizden Allah Taala kabul etsin. Ha. Be bäş barmak bolýaňa deň däl. Şu bäş barmak bile bolmaly ta bir iş edip bilsin. Ha men de şu barmagyň biri. We siziň hemmejigiňizden men kömek islegim ýani ýürek islegim şi ki bi diniň islegi kunu ensarallah diýýär Hudaý Taala. Diniň kömekçisi boluň diýipdir Hudaý Taala. Allah Taalaň dininiň kömekçisi boluň diýýär. Biz hemmejigimiz el ele berip Inşallah Taala kömekçi bolsak, Haka täsip etsek, umyt bar Allah tebarek we taala geljekde bizi. ak güne çykarsyn we türkmen iliniň düzelmekligi musulman dogan türkmen iliniň ak güne gelmekligi ýamaşjadan hejap taýdan mähri-muhabbet taýdan sylag taýdan hormat taýdan hatda dünýe taýdan dünýämizem abat boljak bolsa şu näme bilen bolýar şu Allatagala musulman doganym dini bilen bolýar. Hudaý teberek we taala şuny Kuranda wada bergdi, Welew enne ehlel kura amenu, eger şäheriň adamlary iman getirseler, Allah Tagalaň wahdaniýetine, towhidine, kyýamata, jennete, jähenneme, boldumy, wettekaw, günälerden-de terk etseler, Hudaýdan gorksalar, günä diýenlerini göwreni çekseler, Allah teberek we taala näme, lefetahna aleýhim berekatin mines-semai wal-ard, asmandan ýerden bereketlerimi ýagdyrjak diýipdir. Asmandan, ýerden ýagdyrjak diýipdir diýip. Onsoň jawan musulman doganlarym, biziň dünýeki abadymyz hem din bilen, ahyret abadymyz hem din bilen. Din gelmäpdir fakat bize namaz öwretmäne, din gelmäpdir fakat barabar hem hejap öwretmäne, belki din gelipdir hem dünýämizi abat etmäne, hem ahyretimizi abat etmäne inşallah taala. Onsoň şo taýdan ýani men öz biz öz ahunmollak ýüzlenýän-de, biz köpi beraber esl bolmaly. Biz aýtýan kepimizde tapylmaly, diýýän kepimizde tapylmaly. Biz olgu bolmaly, biz görelde bolmaly. Ahunyň edenini et, aýdanyny et, edenini etme diýip, bu bir bärde bir aýdylan gürrüň bi. Aýdanyny et, edenini etme diýýän şaýat şu manada bolubilsin. Şu manada şaýat bolubilsin ki, men-de ahun, men hem ynsan. Nädip içerde ak köýnek biz. Ak köýnegiň üstünde birden siňek-de tezeklese görünýär. Ýöne ahun ehýanam bir ýalňyşsa, bir zat etse, Soň edenini etjek bolup durmaň, şu umum öz ýaşaýşyny ýüze tohunlyk kylyp, hak aýdyp du, haka görä bolup du, şoňa görä boluň, şoň aýdanyny ediň. Bäzen ýalňyşsaň edenini etjek bolup durma diýip şaý şu manada bolup bilsin. Ýogsam biz ahun mollalar biz ulgy bolmaly musulman dogan. Biz aýdan kepimize tapylmasak, aýdamyza görä bolmasak, diýen kepimize görä bolmasak, awwala Hudaý Tagalaň gözünden düşeris, ikilenjende milletiň gözünden düşeris. Ýakyn hakda sen şu günki türkmen ilinde öz il aramyzda nagadyr ha ulamalardan zede bolupdyrlar. Nagadar ha ahun mollalary gowurýarlar eken, emma ýigrenýärler eken. Näme diýip? Tagsyr kimde? Tagsyr bizlerde musulman dogan. Biz türkmen ulamala biz olgu bolmaklygymyz gerek inşallah. Hop baraýyn inşallah soraglara. Musulman doganlarym sorag etmek üçin gelipdirler. Salam aleýkum. Waleýkim salam we rahmetullah. Hany oglan gowmyň? Ajapyň gowmy? Ýagşy dämi? Sagmantyňmy? Allaha şükür. Jan garabak işiň bolsa sorun. Kele iki däne aýal almaklyk sünnetmi ýa dämi? Subhanallah. Iki aýal sorag şuň üçin musulman doganlar. Gaýgyda ikilenji aýal almaklyk sünnetmi ýa sünnet dälmi? Ýok musulman doganlar. Ikilenji aýal almaklyk sünnet däl. Ineleke men bir lese Kurandan getirip bereýin aýatyny. Näme Sure Nisanyň başynda gelýär. Aýatyny da size adres bereýin. Näme Hop geldi. Üçlenji aýat Sure-i Nisa'da. Soraşyň şuň üstüne, aý ikilenji aýal almaklyk sünnetmi ýa sünnet dälmi? Musulmanlar dykgat ediň we-de Resulullah aleyhisselam kän işler edipdir. Pygamberiň her bir eden işi sünnet däl. Belki nagadar zatlar pygamberimiz etmekligiň öz hassasy. Şu adam 9 aýal alypdyr. Aslynda 11 däne zenana nika edipdir. Şu pygamberimiz öz öz hassasy. Başga adamlara ejazy ýok o hormat etmeklige. Goşgy suratynda ikilenji aýal almaklyk ýa üç aýal almaklyk ýa dört aýal almaklyk Menälki Sure Nisada Hudaý Taala Fenkihu ma taba lekum minen nisa diýipdir. Zenanlardan haýsy birini halasaňyz alaňaň mesna we sulasa we ruba iki, üç ýa dört diýip. Ýöne fe in hiftum alla ta'dilu diýipdir Hudaý Taala. Eger gorksaňyz edalat edip biljekkä, Dogry saklap biljekkä, dogry ekläp biljekkä, jüdägäni öýüň ýok, jüdägäni mekanyň ýok, jismi taýdan ýaragyň ýok, maly taýdan bir harç eder ýaly malyň ýok, fewahideten, onda sen diňe birini almaly diýipdir. Ew ma meleket eýmanukum, ýa keniz, o zamanda keniz bar, ki bu zamanda ýok. Biz onda ikilenji aýal almaklyga, üçlenji aýal almaklyga şerigat ejaza beripdir, kime? Fe in hiftum alla ta'dilu, eger edalet edip bilmejek bolsa bir adam, Amma şahsy şu zamanda indi şerigat boýunça diýme hem-de bärde şo ýani bar ahim bir tejribe ýüzünden iki aýal bir öýde oňuşmaýarlar. Her türkmeniň gadym nakly bar, iki kelle başak bir gazanda gaýnamar diýipdir. Onsoň şu taýdan haýsy bir adam mal taýdan güýji ýetýän bolsa, beden jisim taýdan güýji ýetýän bolsa, bir edara etmeklik taýdan güýji ýetýän bolsa, şol adamy ejaza, eger. Şol iki aýal saklap biljek ýa sen bir aýalyny saklap bilmejek bolsa, ejazasy ýok almaklyga. Şu wagt tamam sen bir adam jawan oglan öýlenjek bolýar. Jawan oglan öýlenjek bolup-da, haýsy bir ozwunda nagyslyk bar, işläp biljek ýa, günaş görkezip biljek ýa, milletiň gyzyny gel alty ertir gün git sen işle, git sen palan et diýmekden haky ýok. Çünki erkekleň boýnuna günaşlygy getirmek. Ondan sözüň gysgasy, ikilenji aýal almak, üçlenji aýal almak, dördünji aýal almak, ol bir adam eke mal taýdan, kuwwat taýdan, syýasat taýdan, ýagny eşek maşgala saklamak taýdan ýagdaýy bar bolsa, şol adama ejaza bar almaklyga. Ol sünnet däl musulman doganlarym. Eger sünneti Resulullah aleyhissalama görä bir adam dogry pygamberiň etişi ýaly hop, oňa palança ejaza ejaza berlipdir, men başarynma, tabanynma aljak diýip aljak bolsa, dogry pygamberiň özüne amal etjek bolsaň, onda pygamber hudaýdan şeýle içinde diňe bir çejek gyzmyşdyk, galanlar dulmuşdyk diýýär. Eger şol pygamberiň aýdanyna görä etjek bolsaň, pygamber hudaýdan 9 aýaly bolsa ýa jüdägeni her gyzyna jüdägeni öýi-de barmyşdyk diýýär. Onsoň şu taýdan dogry pygamber öz sünnetine görä tawanaýyň bar, gudratyň bar, mal taýdan ýa peýdalanmaly. Eger alybiljek bolsaň jüdägeni öýüň saňa pygamber sünnetine mutabyk geler. Pygamber diňe bir gyz alypdyr, galanlaryny dul alypdyr diýýärsiň. Onsoň şu taýdan beýle bir zada sünnet diýmek dogry däl. Belki ýaňky aýdan gürrüňimiz Kuran näme diýýär? Fe in hiftum alla ta'dilu fewahideten. Eger gorksaňyz şu iki aýal, üç aýal saklap biljek ýalyň, fewahide, onda diňe bir çejigini diýipdir. Ulamalar diýýär-de, şu birini dogry saklap bilmejek bolsaň, ony hem almaklyk musulman dogan ijazat ber. Onda jogabyň gysgasy şu boldy ki, bi sünnet däl. Belki ýagdaýy bar adama ijazat. Ýene bir nesihat bereýin şu arada göze. Bir adam mal taýdan, kuwwat taýdan, her bir zat taýdan taýyn, jüdägäni öýde bar. Hiç bir muşkili ýok. Eger wagyn, o-da bir adam şeýle bir ýagdaýlar bolsa, aljak bolsa, Awala siz musulman dogan jamanlyma öýlenipdirsiňiz, aljak, aljak, aljak diýip ýandakyň içini ýakma. Wagan aljakmyň, git jüdägäni öý ejara et ýa jüdägäni öý satyn al. Hakky tawanaýyň barmy, ony menä şeýle aýal maslahaty ýetdim, git arkanam almaly bolsaň näme et göze, awala maslahatlaş. Maslahatlaş şu iki aýal alyp berelle bilen. Iki aýaldan dos ogluň bardyr. Şolaryň gürrüňdeşi bol, aga näparym şi, näjire şi, kynçylygy näparym, gawlugy näparym, maslahatlaş. Maslahatdan geç-de istihara ediň. Iki rekat nefil namaz okyp, Ýa Rabbi Alla, men bir bipenaha penah beresiň gelýär. Öz nebsimde islegim bar, Ýa Rabbi Alla, ýöne bir bipenaha penah beresiň gelýär. Ondan saklasyň gelýär. Ýa Alla, maňa haýyr bolsa urukdyr, şer bolsa saw diýip istihara ediň. Ondan eger istiharaň jur gelse alyň. Ýogsam malahym häki Bir iki öý abat etjek bolup barýaň, gaýtam awwal köýüni ýykar bu gaýtam, bilýäňmi? Iki öý abat etjek bolup barşynda awwal köýüni ýykar. Şo şo men daşyny görüp dur, gynansak-da. Men şo daşyny görýän, näçe däne içer maşgala ýagdaýy gördüm. Awwal oňa aýaly öwe düşüp, ol oglanyň özi höwes bolup, ýa baryp aldylar zat etdiler, emma soňam bolýar tawanaýysy ýok, düzägeni öýi ýok. Ýene bir zat ýok, yzyna jeňk demäň, oňuşman, zat etmän, gaýtam din diýýän tory gelip adamlaň adynyň, şahsyýetiniň ýere çalmasyna sebäp bolýar. Sözünden sözüň gysgasy, iki aýal almak sünnet däl, üç aýal almak sünnet däl, her kimiň ýagdaýy bar bolsa şoňa ejaza, ejaza bolandan soňra, ýagdaýyň bolandan soňra ýan ýoldaşyňa ezýet berme, öňki ýaşy alan adamlar bilen maslahatlaş, maslahat bilse, ikilenjiden istihara oky, istihara iki rekat nefil namaz okyp, işiň Hudaý tarap salmaklygy diýerler. Şoň jogaby gelýär Hudaý tarapdan saňa, dişiň ýüzünden, huşuň ýüzünden, oň gürrüň kime gerek bolsa men ibereýin istiharanyň tertibini, Onsoň eger Hudaý Taala seň hakyňda şony haýyr kök etse, kim aljak bolsa ejazy hawa. Boldumy Boldy, inşallah? Boldy, boldy. Bolýa, bolýa, bolýa. Bolýa. Bolýa, Allah kuwwatlasyn. Ha. Ya Samat. Maşallah. Gel Perwan. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Han olan gowmy? Gowy, Hudaýa şükür, elhamdülillah. Ýagşymy halyň? Elhamdülillah, Hudaýa şükür. Ha, o meni soragym ýok, ýöne Sagat ýöne bir Aý bir dükmän basdym, ersal etdim, men de kabul etdim. Ýanymda bir welaýat oglanlar bardy. Sag. Şoňa da Haýyş etýän ýüzüň ak bolsun, saňa diýip. Bolýar. Bolýar. Hudaýym bolmaýar, pul näde ýok. Bolýar, haýyş etýän. Saglyk başlaýlar. Allah kuwwat bersin. Salam aleyküm Afistan. Waleýkim salam. Salam atýarsyň. Gowdämi Afistan? Elhamdülillah, ýagşy, ýagşymy halyň? Gowy gowy sag. Jan gara gördüň ýok. Işiň bolsa aýt göräýin sesiň gürrüň lazym bolsa. Soraň bolsa. Işimiz Gowdämi özüň? Elhamdülillah, salamat bol. Aý gowy adam bolýar. Jan gara soraň lazym barmy? Hat halyfa soraşmana geldim. Ýa halaman soramany. Ragyň soran edim. Boldy gözüňe döneýin. Bolýar, Allah kuwwat bersin. Bolýar. Salam aleyküm. Salam aleyküm ahun bey. Aleyküm selam. Tamam atıyorsun. Hudaýa şükür elhamdülillah hafizjan gowmy halyň? Ýagşymy halyň? Elhamdülillah. Jan garaba işiň bolsa soragyň taýda. Ahun bey sorag inki bizden soradyr men senden soran idim ahun bey. Soragy göräýin bilýärsiň. Mawlud haýda ki hele erkek gatyşaryş bolsa günä diýdiler hop. Sen özüň gözüň bilen gördüňmi gatyşanyny? Ýok, gözüm bilen göremok. Diýdiler. Hop. Gözüm bilen görele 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 şey diýdimi? Görele şey diýdi owa. Hawa. Goýum gatyşgaryş gatyşgaryş diýär ki, tebigy meselem aşaky tabagada erkekler bolsa ýokarkyda heleýler hoýasy biriniň sesini eşitýär. Metjitmi? Mesjit. Mesjit. Hawa. Ha. Men şunu zat etdim, men şunu gidip diýdim ki, meselem, şu dogry däl. Ýene diýdiler ki, näme? Bolsa Mekgede näme diýip gatyşgar şeýle. O tarapdan hem ejazat, beýlekde ejazat bermedi diýdi. Şunu men senden sual etdim. Subhanallah. Hawa. Şunu sual edin. Beýlekde şeriat ejazat bermez, o ýakdan hem ejazat bermez. Musulman doganlarymyza sorag şuň üçin bolup dur-da, ki Mawlidin Nebiýe, Mawlud hany diýip türkmen il arasynda has Rabiýel-ewwel, Rabiýel-sanyda we has-da ýyla onka ýokyp geldik. Toýda, ýasda, öý salanda haýsy bir işinde Mawlud hany diýip. Musulman dogan soragy şy, bu bir ýerik barypdyr, onsoň şu tada mesjitde, mesjitde şeýle dämi, mesjitde dämi? Şu tak baranda mesjitde ýaňky heleýler üstki tabagada, Erkekde-de, eteki tabagada heleýleň sesi eşidilip dur. Onuň şuňa, onuň bu sorapdyr, ne, dogry däl ki siz heleýleň sesi eşidip dur, zat edip dur diýipdir. Onsoň oňa jogap berilipdir, ahun molla ile keşeýşe Mekgede hamana heleýke goşulyşýar, hatda şony saklap bolmaýar-da, gatyşýar-da bilýäňmi? Şonda bu gaýry mümkin zat, bu mümkin däl. Oň metjitde näme dogry bolmaly däl diýip şuňa jogap beripdir. Şeý diýildi dämi saňa? Hawa. Goý musulman dogan dykgat ediň we de, awal başdan-a Henefi mezhebiň öz düzgünine görä, Henefi mezhebiň öz düzgünine görä, zenanany metjide getirmeklik dogry däl. Namazdan üçin dogry däl, bärki wagtlardan üçin dogry däl. Meger inki bir has mugyýetler bolýar. Henefi mezhebiň bäzen ulamalary, bäzen ulamalar, jedid ulamalar, gadymdan aňyrdan gelýän sürgün Henefi mezhep boýunça zenanalary jamata, metjide getirmek küllen dogry däl. Bärde jedid ulamalar bäzden fetwa berdiler ki haýsy bir mugyýet bolsa şony raýat edip biljek bolsa we-de ýoly aýra bolsa, küllen girim-çykymyny erkekde görmese, hijab-y yslamy gadym gadym türkmen çabyt çarşawymyz bilen ýüzi-gözi örtügli gelse, ýanynda mähremi bolsa, şeýle bir ýagdaýda bäzden biziň hanefi mezhep ulamalarymyz şu zamanyň gurunda ejaza beripdirler zenanaň metjide gelmekligine. Indi aýaşa seň aýtýan metjidiňde zenanyň gelýän ýoly aýramy? Ýok. Zenanyň ýüzi gözi örtügli gadym çärşew çadyrmy? Ýüzleri örtügli. Ýene bir garrylaň ýüzi örtügli däl dogry. Ýaşlylaň ýüzi örtügli däl. Ýok, ýaşlylaň ýüzi örtügli däl. Şonda awwal başdan şol ahun agalaň şy etmekligi ki biz mowludhany etjek diýip, he olam bäş wagt namazy wagty ejaza ýok şo suratynda gelmeklige mowludyn nebiden çyn şerigat nirde ejaza berdi. Bu bir gürrüň. Ikinji gürrüňde bolsa şo ahun aga gelýär ştada Mekgede heleý erkek goşulyşýar, gatyşýar, o tada ejaza bolsa muňa ne ejaza ýok diýýär, şol ahun aga özüni narahy mujtehitlerden näme göňe çykarar. Şol bir Henefi mezhep boýunça ýedi däne ulamamyz bar bilen. Ýedi tabaga, ýedi guruh ulama bar Henefi mezhepde. Awal mujtehidi muhtar Jan. Hafyzjan bagyşla, muny ahun diýenok ki, muny garamaýak soraşdy menden. Ýok, bilýän. Garamaýak soraşypdyr. Saňa şo günüň garamaýak aýtdym, ahun aýtdym. Maňa garamaýak aýtdy ki, garamaýak aýtdy ki, meselem nähili bolýar diýdi, beýläkde diýdi ejaza bermän, oýläkde ejaza berilýär diýdi-de. Şo tapda men Men onda ahunyň turuny, ahunyň Boldy bolýa, şo garamaýaga onda aýt, eşidýäňmi? Biz Henefi mezhep diý, Henefi mezhep boýunça diý, o Mekgede, Medinede gaýry mümkin, çäre ýok. Hamana bir çäre ýok ýerde Hudaý Tagala doňuzyň etini iýmäne ejaza beripdir. Halal däl ki, ejaza beripdir. Şu wagt haram äkiz bar äkiz çekdirýärler. Äkiz şynasnama, güzernama, pasport, kimlik. Äkiz hemişe haram zat. Muny döwlet mejbur etýär da bizi. Döwlet mejbur edende ýene halal bolmaýar. Ejaza bar. Şony näme diýip? Şonsuz ýaşap bolmaýar. Doňuzyň etini nirede iýmeklik ejaza bar? Bir ýerdeki başga zat ýok, çäre ýok. Öljek biz bilýäňmi? Ony Mekge Medinäňde gürrüň şo, hasy Mekgäň gürrüň-da, Mekgede gürrüň şo, şo taýda gaýry mümkin, mümkin däl şony raýat etmeklik. Şo taýdan ulamada şo taýda bar şoňa çäräni tökedip ejaza beripdirler. Ozal gelip oň üstünden gelipdi barahan. Muny muň üstüne kyýas etmeklik bu küllem bir batyl zat. Boldy ahun. Boldumy inşallah? Boldy. Ikili jaňyz abat bolsun. Özüň täketde git, çykar haýyş etýän. Bolýa bolýa. Hop. Maşallah. Ýadaňra oglanlary getiresim gelýär. Salam aleyküm ahun hadi. Aleyküm selam. Canım sagmy? Ahun hadi bir soragym bar. Şey meselem bir kebir çabak satýak biz, ýüzme kebir çabak, oňam bir dogrusyny meselem walla şu täze diýýäk-de, oňam şo jüre satanda günäsi barmy näjüre? Näme täze diýýä? Meselem şu balyk kebir çabak atlarda. Ode. Ondan da Valla intihar edip ay täze zat ha. Ondan hukm ne? Peygamber Hudaý sen sorag şoň üstüne. Musulman doňuz kebir çabak satýan şekilli. Oň kebir çabak satanda şu aňyrdan gelene täze diýip aýtýar diýýär-de. Sen eýni bolan gürrüňi aýtmaly. Aga, erteki getirilen haryt. Öten agşam getirilen haryt. Şoň pygamberimiz näme diýipdir? Men gaşşe feleýse minna diýipdir. Her kim hyýanat etse biziň ummatymyzdan däl diýipdir. Musulmançylykda ulakan bir şert bar, ulakan bir düzgün bar. Her kim şo düzgüni tutsa kän musulmançylykda öňe gitýär. Hudaý sen şondan razy boljak. O-da näme? Özüňe söýýän zady söýmeli, özüňe söýmeýän zady halka söýmeli däl. Sen şu wagt özüň baraky şu welaýatda türkmen bolsun, her kim bolsun, ýehudi bolsun, mesihi bolsun, senden mal almana gelýär. Sen biraz bagyşla ha, şony özüň şoň ýerine goýup-da, şony mamla etjek bolaňda, şo nämäni aýtmaklygyň gowy bolýar. Dogry aýdaň gowy bolýar-da, şeýdem. Dogrusu dogrusyny kasam içýän-ä. Näme? Dogrusyny kasam içýän-dä, meselem, şuny alan täze mal diýýär, men dogruny kasam içsem, şoň günäsi barmy? Ýalan däl, Dogra, dogrusy. Dogra, kasam içeniň günäsi ýok. Ýöne kasamy diniň öwretmeli zat däl-de, kasam bir ulakan zat. Kasam diýenler bir şohy gürrüň däl. Dogra kasam içeniň irady ýok, günäsi-de ýok. Ynanmajak bolsaň, kasam iç aga, keyfiňe ynamyň bolsa. Ýöne muňa diniňi öwrenişdirmeli däl. Gadym türkmen şu dogry kasamdan-da gaçjak bolup başyna bolup dur ki. Walla diýmek oýundyr, oýundyr. Onda diliň şoňa öwretmeli däden, aga inänekem mal şi aljak adam inänekem şi. Höwre bir ýaňky aýtýan barham bir ökjeläp dur, ynanmajak bolup bir zat söýlejek bolup dur. Şo bilen ynanjak bolsa kasam içmekde bir günäkärçilik ýok. Ezbeski milleti aldapdylar bäzi adamlar. Meselem ynananoklar. Am bu wagtda barak bolanda am bir kädine walla diýmeli bolýar. Am şondan çüýip aýtýan-da. Ýok irad ýok. Hakdan çürin kasam içip haklygyň sabyt etmek üçin bir günäh däl. Ýöne başardygymyzdan dilimizi oňa eltmäli inşallah. Bolýamy? Elleň almyna ol ede ýüzüň ak bolsun. Sag bol. Hoş. Hop. Nagadar gaýgy etýän musulman doganlarymyz bar bolýan däl. Yani wagan şerigata görä amal edesi gelýär. Şerigata görä iýesi gelýär, mamla edesi gelýär, gazanasy gelýär. Wagan ol okan bir nygmatdyr. Salam aleýkum. Dürbin aýyl da. Waleýkim salam. Salamat. Yo aýyl şun bas. Dürbin. Näde? Ýagşymy hal ahwal? Yo. Aw däme. Aý özüm aýlap gitdim şony. Ha, bolly özüm. Indi şu al yşyk bar. Dur howluma şo söndüreýin. Aý men teswirim kän gelmedi. Eşitýäňmi ahun näde? Durjak aý maşynlaryň ýanyna baryp durjak baba. Hany Bismillah, soraň bar bolmasa aýdyň. Tanydyňmy ahun näde meni? Agaryza Asel Serkar sahip. Hawa. Ahun näde? Jan Agaryza. Bir sorag, bir sorag. Hawa. Hawa. E, biz eşitýäňmi dostum mahallemi müň follower he bir kän. Ha. Onuň içinde bar ahy bir live goýýak, eşitýäňmi? Ha. Live'yň içinde bir meselem bar, bazy goýýak-da, bir bazy ki bir meselem bar, bir naju bazy-da, meselem bar, şoňa bar ahy şu bazy, meselem şoňa bar, çiğ kortoz diýýär. Meselem bar ahy illa şu gaçyrykdan diýýär. On ola ýa meselem sen diýýär, bar diýýär, murtuň syr diýýär. Eşitýäňmi? Ha. Onuň bilen şu live'yň içinde kulda gözläp otyr. Şol şol zadyň günäsi barmy? Zady näçede şo? Agarza Asel, seň aýtýan men gözüm bilen görmesem, kertow çig iýmeli diýdiňmi? A göle meselem bar ahy live'yň içinde elle 3-4 nefer gelýär ellämi? Oňa başlar özleri bir musaby goýýar özleri ellämi? Ola ýa meselem meň dostum aýýa oňa ýa sen niýe bar ahy meň aýdanymy etjekmi diýýär. O-da hawa seň aýdanyňy etjek diýýär. Bar diýýär bir diýýär kertow diýýär çig iý diýýär. Oňa ahy bar Ol iýýär işte ol o tarapda bar ahy le muňa iýip dostuma iýýär sen niýe falan. Bar ýumurtgany iýe sar diýe gardy gardy iý diýýär. Şu jüre şu jüre bir zatlara iýýär leme. Şu zat näçe şeren. Agaryza kertop ýa haýsy bir zat iki bir musabygada haýsy bir zatda seň janyňa zerer berjek zady bula jedel ýüzünden iýmek. O-da Hudaý tarapyn beren amanat jesmi, amanat amanat mädesi, amanat wujudy, oňa hyýanat bolýar dostum meniň. Çig körte kertop bişirip iýeňde içiň göhür-de göhür. Ony çig iýseň başyňa näme bela geljegini näme bilýäň? Eý, çig iýende men içi saklap bolanok, ony näçe saklamaly? Ha, boldy inşallah. Agajan bilen dogry. Bolýar, bolýar. Assalamu aleýkum. Sag bol, sag bol. Görüşmek Sag bol. Kertow bişirip iýeňde bir aýaň obakada. Muny hem çig iýjek bolsaň, başyňa näme geljegi bilýär ahymam. Haýsy bir zat musulman doganlarym iýmekde içmekde musabykadan başga janyňa zerer berjek bolsa musulman doganlarym dogry däl. Salym musabyka bolsa bilýäňmi? Ýörtme bolsa, porsiş pasoh bolsa, haýsy bir zat bolsa munda bir muşkil ýok. Janyňa zerer berjek zat bolsa dinimiz boýunça dogry däl. Assalamu aleýkum. Aleýkum jenap Hafiz. Aleýkum salam. Sag aman otyrsyň. Allah kuwat ýagşylar hal gowy. Gowy hal. Gowy elhamdulillah. Şu bime omur barada soragym bar. Şo näjire jaýyzmy, jaýyz dälmi? Ýa bir şo bime öwretlerde bir towzi bererseň kol ýürek. Wede bimele iki iki forum üç forum belki şa dört forumda bolsun. Bir bimele bar bime haýy salamat şiki metjany ýetýärler alasa senden defterçäň puluny alýarlar da. Bunda hiç bir irat ýok. Birsi bimele bar bime haýy ejbary maşyn matur şu zatlar kargerçilikde karhanaçylykda ejbary bime etýärler. O munda kese çärämiz ýok. Munda kese mejbur etýärler. Sen ýogam ýaşap bolmaýar. Şerigatda muňa ijaza berildi. Birsi bimele bar, bimahaý hat diýe. Ýaňky bir has meniçilikde bolýar, aga şuňa her heftede näçe millionlyk dawa derman almaly. Atly adam entek pentek hany bar da güýji ýetmeýär. Şon ýalak hat meniçilikde has şuňa da ijaza berildi. Emma bärdäki bimele, bimahaý ygtyýary bar da. Haýsy bir hamana şindi öýüňki bolsun, bimi omur bolsun, haýsy bir bimeki bimi ygtyýary bolsa, şerigat boýunça şu wagta çenli garşy ki dogry däl. Boldumy inşallah? Onsoňam ýene-de bir sorag. Hawa. Bir hakyň bir sorag. Äze digital Başda-da göreş Başda-da göreş oturarlar diýen da. Näme? Bolýar onda bolýar salamat. Bolýar. Meniň hak bolsun. Olaň haky ýelmese gowda. Boldy. Assalamu alaykum. Ya Samat. Elbetde bimäň üstünde bir jedit-jedit gürrüňler ussatlar bilen bolupdy. Assalamu Salam aleyküm. Aleyküm. Salam atýarsyň. Men bimäň hakynda biraz aýtjak. Bolýar. Bimäň hakynda elhamdülillah ussatlar şu bimäň ugruna gepä adyny oturyşyp durlar, turşup durlar. Ýöne şu wagta çenli şuň hokmy heniz üýtgänok. Çünki bir yslamy din taýdan şu bime diýip bizden alynýan pul amanat-a däl. Gar diýsende gar diýýär. Hulasa şu puluň üstünden bir hem pul peýda görmeklik da. Şeýle bir ýagdaýda şu wagt çenli şu ýagdaýda. Jan Pälwan gowmy halyň? Elhamdülillah gowmy Ahun aka? Elhamdülillah. Jan Pälwan işiň bolsa. Ahun aka men Jergelandan özüm nohurly. Haýyş etýän. Aha, beter gowy. Ahun aka şu e, bizim öýümiziň öňünde bir vakf mescidiň ýeri bar. Özümiz de Şondan raftamet etýär. Ondan soň gadim barmyş bir mesjit de barmyş. Alam pozulyp gelipdir şu mesjit 4-5 ýyl bolýar. Indi biz şu ýak ne etmeli? Günaha galmaz ýaly ne etmeli? Şu ýeri satyn almalymy? Bagşy ýerimiz de ýok raftamet etmene. Ýani mesjide bir zady wakf edip beripdirler. Indi siz şu wagt sizden başga gatnamana zat etmäne şondan başga ýeriňiz ýokmy? Hawa, hawa, ýerimiz ýok, fakat şo ýer bar. Diňe size ýani ýol bolup ýarajak zat şumy ýani? Hawa, hawa, fakat şo ýol bar, başga ýol ýok. Sözüňize musulman dogan sorag şy ki bulaň metjitleriniň gapdalynda bir metjit diýip metjidiň gapdalynda bir ýer wakf edip beripdirler metjitden çürin diýip. Indi musulman dogan şonda ýaşap gelipdir. Şo ýerden gatnamasada başga ýer ýok. Şu metjitden üçin wakf edilen zady aýa satyn almaklyga ejaza barmy ýa ýokmy? Men muň jogabyny bilemok dost, bolýamy? Inşallah men muny ýatdaş etdim, isleýäňmi? El gadimden bir mesjit barmyş, şorda şu öýümiziň öňünde. Derhal hazır harap bolupdy, 4-5 ýyl bolýar. Şo ýerem biz fakat biz şu ýerde ýatýarys. Sag bol, ýalyň almasyn. Edip aýdyp beren bilemok dost, bolýamy? Bolýa haçan soraýyn onda? Indiki jelse inşallah, evvelki sorag sen soragyň jogap men bererin inşallah. Meniň agma sag bol ýaşaň. Sag bol, sag bol ýaşaň. Peygamber Huda sen öz bir mübarek sözü bar. La edri nisful ilm diýipdir. Bilemak diýmeklik ylmyň ýarysy diýipdir. Bizem ki şu wagt dursa porsuş pasoh sorag jogap biz hiç wagt iddiamyz ýok hem de bileýin. Elhamdülillahi wel minne ussatlaryň elinde okydyk. Şeýle ussatlar diýdi ki 50 ýyl Sahih Buhary ders bersede gözüm bilen gördüm şu 50 ýyl ders beren Sahih Buhary ussat dört ýyl şoň ýanyna gezdik. Inçeme sorag şondan şu kelasyň içinde öz şägirtleri soranda bilmese bilemak diýdi. Ussatlygyny şo gördük. Şoň bi men şu wagt şoňa bir höküm bersem näme bolýar bilýäňmi? Hudaý Taala şeý diýip aýtýar diýdigiň şi. Pygamber şeý diýýär diýdigiň bolýar şi. Oň şu bir ulakan mesulyýetde bilseň bilmeli. Ýumruk ýaly ol senden gelip bir zat soraýarmy? Şer'i soraýarmy? Aga şoňa sen bir jogap berseň, sen Hudaý şeý diýýär diýdigiň bolýar şo musulman doganym. Onsoň şu taýdan haýsy bir zady bilmeýäsmi? Bilemak diýmekden utanmaly däl. Pygamber pygamber bolup aleyhissalatu bilemak diýen ýerler bar. Soralypdy bilemak diýipdir. Kaki soran Allah taala tarapyndan jogap gelipdir. Ha, maşallah. Assalamu Salam aleykum. Waleýkim salam olam gowmy? Azahun gowdamy olam? Tamam. Ýagşymy halyň? Gowdamy Azahun? Elhamdülillah. Jan garagöz, soraň bolsa özüňe görneň ýok. Soraň bolsa aýda. Azahun bagyşla sezamyz garaňky. Haýyş etdim. Internetde birimiz zeýifle. Hajahun şi Bilgeýs diýenleri awalky zamanda Şoň gürrüňi ne forum birentekler aýtýarla ki a şi ne bir erkek ne bir ynsan ne bir äki diýip ýarsy jynmyşdyk diýerle. Şu Bilgaýsyň gürrüňi näjire şi? Ýarsy ynsan ýarsy jyn diýip aýtýarla. Kuranda gelen zat Bilkysyň hakynda. Men bu seň aýdýan zadyň äwelime eşidip durşum. Gören zadymda däl, eşiden zadymda däl, bilemok muny. Ki Belkysyň ýarty jyn bolsun, şoňa däl, bütin şu wagt yslamyň tälimatyndan bize şu diýanatda öwredilen zat şi, ýeriň ýüzünde Adam atadan öňünçäk jynla ýaşaýamyşdyk. Jynda-da özüdägeni mahluk. Olar-da guruh-guruh, jamat-jamat. Sure jyn okysaň, şo taýda Hudaý tebaraka we taala şu öz pak kelamy bilen şolaň ýagdaýlaryny aýdypdyr. Wanna minel muslimin we minel kasitun. Bizde musulmanlar-da bar, musulmanlardan gaýryly-da bar diýipdir. Bizde bölek-bölek diýýär şu taýda. Onsoň bizden öte jynda ýaşaýamyşdyk. Jyndan soran şol ynsanlar ýaşap gezip ýördi. Ynsanyň ýaşamaklygyna Kurandan gelen habar şu, kyýamat boljak, älem-jahan dargajak, başga bir jahan Hudaý Tagala bizi äkitjek ýaly. Onsoň içde arada bir mahlugy bolsun ki oň ýarysy jyn bolsun, ýarysy ynsan bolsun, men beýle bir zat aýat, ahadys, Kuran, diniň tälimatynyň üstünden sabyt zat däl. Her kim iddia etýän bolsa şeýle bir zat bar bolsa, şondan soraň we men eşidip gören zadym däl musulman. Talim islamy bilen Ohm şi Sesiň gaty gaty bolýar. Gyzyl ýalak gemisinden bir ýatan bir, bir nefer aýrylypdyr ki aýtýarlar şo mantaga meselen tesgyr şode falan diýerler şo tada jyn bar diýerler meselen bir ýerde bir mantagany aýtýarlar düz. Oň o taýyny aňyrsyny görýän ki bir mahal ýaşapdyrlar bir galamy bir zat. A şun bir äkide bagyýeti barmy şuň? Hawa-da, jylla Adam aleyhisselam ýere inenden soňram şola kitap-haý dinide gelen zatçy, şa abatçylyk eke şu wagt abatçylyk bar, ýer, ýurt adamlar ýaşap ýa, şyndan şola kowlupdyrlar, bu dagda, dümende, şoňa meşhur köneräk bir zat ýerlerde bolýa diýýä. Iýmiti-de hadysda gelen zat şu mal-garaň tezegi we bir-de süňk diýýä, çör bar çör, çör şolaň iýmiti diýýä, Süňk şolaň iýmiti diýýär. Ozal biz oglankak şu jyllary Ýolmaz Halyanyň özünde şu öýümiziň gaýra tarapy gaýa-da biziň. Şo taýda şo jyllary biz görerdik. Aýy diýýärler-de, aýy şo jyn başga bir zat däl şo. Şu jyllary biz görerdik, ulukan-ulukan saçly, göremizde yzyna gaçardyk. Ozal soram yşyk geldi, motor geldi, maşyn geldi, abatçylyk boldy, olar şo nirde nur bar bolsa şondan gaçýarlar diýýär. Indi olar görnenaklar. Onsoň şu haýsy bir ýerde şolar ýaşap ýörler, adamlar baryp şolar muzahym boljak bolsalar, şo taýda ýaşajak bolsalar, hawa-la ol ýaşap ýören bolsa şolar bilen urşup, ezýet berip, ýa şu öýi tamdyra dyklap, ýok-ýok belalar başa getirse getirämaly. Ýöne iňki emi näme, emi şi. Emi haýsy bir öýde, haýsy bir ýerde jynlardan ezýet çekilýän bolsa, sadaja Sure Bakarany awwalyndan ta ahyryna şu taýda bir ýeňiljek etde aýtdyrdaň goýuň, Pygamberimiziň aýdany hak, haýsy bir öýde sure Bakara aýdylsa, ol öýde jyn durmar diýipdir. Inşallah öýler şoň bereketine gürüm-jürüm bolup giderler inşallah. Boldy sag bol Aja ahun. Bolýa gözüňe degsin. Allah ýaraň bolsun. Şu wagtda bäzen musulman doganlarymyz bar öýde, gije ýatyp bileňok. Basyrganýaň. Ýa bolsa öýden bir zat sesi gelýär. Bolýa şu zratla, şol ýalak ýerde ine elhamdülillah guşa android bilen işler ýeňil-ýeňil-la, Sure Bakarany öz öýüňizde aýtdyrdaň goýun. Ýa gelip sen garabasalak basýan bolsa, öýüňde bar ahym sen şoparyň ýaňky Sure Bakarany ýanjagynda aýtdyrda goýagyn. Kuran okyp durka biri çe şu mobaýlyň üstünde okyp durlan bolsun ýa şoňa meňzeşçe bar ahym ýaňky Biri okyp duran bolsaň gapdalynda kepläp şoňa muzahym bolmasaň irady ýok. Kepläň ýa şoň günäsi ýok diýjek bolýanda. Biri Kuran okyp duran kepläniň hudaý edeniň gawy edep ehterama gulak asmaklyk emma hop doly okyp dur sen işiň bar derdiň bar keplemeseň bolanak munda bir günäkärçilik ýok. Ymşal tala haýsy bir içeri maşgala ýagdaýda şeýle bir ýagdaýlar orta gelse inşallah şu sure bakarany aýtdyryp goýsaňyz inşallah şoň berekedine öýde inşallah jyn zatda galmaz. Elbetde bir zatda barda janly zadyň äkisini öýden çykarmaly eneň ataň kakaň babaň ahun tagsyr O ýaňky ady näme oň? Ýaňky albomdaky äkizlemiz. Goşaňa meňzeş bak gurjaklar iki öýde täzinat awdalajak bolup goýupdyr. Oglanjyk oýnaýan bolsa oýnabersin irady ýok. Emma ol gurjaklar iki täzinat edip goýan bolsak şolary biz öýden çykarmaly ta şoň berekedine inşallah jyn zatda öýe gelmesin. Şo zatda öýe gelende rahmet perişde öýden çykyp jynla gelýär. Şo tany dogrulamaly ýöne inşallah. Hop. Selamun aleyküm. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam. Rahmetullah gawmy? Salam, näde? Mufti gowdämi? Janyň sagmy? Elhamdülillah, Hudaýa köp şükür. Janyň mutlajan işiň bar bol, salamat bol. Gowmy ýa? Janyň mutlajan işiň bolsa. O bir zatdan soraşdym, bir ýadyňda bolsa, şu Eşari Sebbabany aýtdym saňa. Hawa, hawa. Şony şony bir ýerde okyp durduk. Oňam bir he ora Allah şuny irade edip, men dedim baba diýdim şin bir awaldan biz bir e, ahulan ýany biz de bir gördük şuny biz de bir hadis okydyk. Şunda ba Abdullah ibn Omar aýdypdyr. Onda ýok, şu dogruda palany kitap ýazypdyr. Meni o palany güýçlimi ýa Abdullah ibn Omarmy diýdim. Hmm. Men eden o sahabi oňky güýçli ýaly görünýär. Oňam senden soram şo boldy, oňam seňkini ýene-de oňa aýtdym. Tamam. Oňam seňkini ýene-de oňa aýtdym, onda ol garaşýar keplänini bilýär. Musulman doganyň özi Günäň-de, seň günäň-de ýeňiltdi biremede. Elhamdülillah, günäň gawy ýeňiltdi-le. Ha, düşünýän aýtýanyňa. Musulman dogan soraşyň üstündeki Ettehiýatoda, teşehhütde, Eşhedü en la ilahe dagat illallah ete getirýän, işaret etýän, şu dogrumy ýa dogry dälmi hakynda we-de men bu hakynda gürrüň bergili haýsy musulman doganyma şu gürrüň gerek bolsa men ibereýin. Ýöne gürrüň şuň üstünde we-de käsi adamlar bar, käsi adamlar bar düşünmejek bolup gürrüň etýär. Kabul etmejek bolup gürrüň etýär-de. Öňde bir ahun bilen bir ahun bilen garaçy urşupdyr diýýär. Ahun bilen garaçy urşupdyr. Bolsam ol garaçy ahuna ýüzlenip diýipdir, ikinden soň mesele bäs etjek şu metjitde her kim eger basylsa diýipdir, aýaly külen gitmeli şoň diýipdir. Bolsam ahuna bolýar diýipdir. Bolsam şondan ýa garaçy öýüne gelýär, aýal näme çaý demle. Bolýar çaý demle. Näme boldy? Onda meni ikinden soň ahun agany bäsim bar diýipdir. Nirde? Metjitde. Nämäň bäsi? Aý bir gürrüň saldyk ota diýipdir. Ýöne diýipdir, şert etdik diýipdir. Her kim basylsa diýipdir, aýaly külen gitmeliden. Aýaly gygyryp galdy, sen meni betbagt etjek bolýaň. Ahuny ýeňiljekmi sen diýipdir. Gaýgy etme diýdi. Her näme diýse, men kabul edemok diýip açjak diýipdir. Ine näme aýdýarlar? Her näme diýse, men kabul edemok. Olar o adam ýeňip bolmaýar. Wagty bir adam eke Ýöne men Hanefi mezhep diýen bolsa, Hanefi mezhepde sen şerhi wakaýdan delil getirende bana kabul etmese, Hanefi mezhepde har eken. Muwatta Imam Muhammed diýe, debede. Ymam Azam rahmetullahi öz şägirdi ýazypdyr. Ymam Azam şu eşare etmekden fetwa beripdir diýip, kökedenini kabul etmese, Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtarda serahatan olar ikisi eşare etmek dogry däl diýende, şolaňky külen rawaýat taýdan, deraýat taýdan dogry däl diýende, Hanefi mezhebiň mujtehidül mezheplerini kabul etmese, o bilen gürrüň edip bermeli ýa ol otuzajak. Sen sabah sen ýene günäň ýeňleýeni galypdyr-da, ýene günäň ýeňleýeni galypdyr. Ýok, öz bir asan bir dogry zat däl. Ýani hadisi inkar etme näme şoň hökümi näme? Bir hadis, ýani sahih hadis ýani şony inkar etdi bolýar da şoň. Men indi öne şonda Hudaý saklasyn. Ol hon form alyp berme, o form düşündirme. O musulman doganymyz bar, ahim Hanefi mezhep boýunça bir sebir bir topar ulamalar bar. Dogry tahkik etmän şoňa haram diýenler bar. O hadis inkar etjek bolup duranok-da, o şolara daýanyp gepleýär. Düşünýäňmi? Muny bir sürü kitaplar bar arada muteber dä diýmäýin, şonuň şu aýdan kemine fetwa ýok. Başdaky muhakkyk ulamalar şony red edipdirler, ol şoňa daýanyp gepleýär. Oň-da niýetinde pygamberiň hadysyny inkar etmek hiç wagtda bolup bilmez, o-da musulman ahyry bilýäňmi? Boldumy inşallah? Boldy. Bolýar görüň. Sen özüň huruç bar. Bolýar özüň huruç bar. Bolýar haýyş edýän. Özüň huruçda çykar. Salam aleykum usta. Salam atyrsyň. Korona otyn usta. Odem alokan. Dam garabat işiň bolsa. Haýsy wakadan? Kümmetmi, bendermi, haýsy waka? Men kümmetden ussat. Jana gaýtabaý, haýyş edýän. Özüňe dönerin ussat sag bol. A ussatjan şu eks gysdyrmak diýeňdä şu dädeň ýa kakamyz şu şony bir otag kapda ýa bir ýerde goýsak şoň günä oňda günäsi barmy ýa küllen aýyrmalymy? We-de haýsy bir otagda bolsa rahmet perişde girmeýär. Bula bir ulakan mährumyýet özi. Musulman dogan soragy şu we-de şu mysal filmlerde aýdyp otdy bu sesiňe berek baranakda. Sorag tekrar şunuň üçin. Dogry. Bir adam ähli dogry bilýär. Ýöne. Ol enesiniň atasynyň äkisiniň gabat otagda goýýar, bärki otagda goýmaýar. Aýa şuňda günäsi barmy? We-de haýsy bir ýerde äkiz, janly zadyň äkizi, kişi äkizde sylag tapylsa, Allahdan ýaradanyna meňzeş bolsa, şol ýere rahmet perişde girmeýär. Onam şo zaýdan sen haýsy bir otagda goýsaň-a, oňa rahmet perişde girmeýär. Emma rahmet perişde bul otagda äkiz ýok dany. Bul otaga gelse-de, ol otagyňda bar rahym äkiz bar dany. Sen oňa şta şerigat boýunça şu äkizi sen saklamaklyň dogry däl. Sen şony indi kümekde sakla, sen ol otaga alyp durun diýýär. Sen şony kümekde sakla, almak sakla. We-de, Agaý Atabaý, dünýede ýekeje bir zat bar, şony döwseň abat bolýar, hem dünýäň hem ahyratyň. O-da näme? Ýüregiň islegini şerigatyň tersine döwmeli. Biz-ä ol resmi işleýärdik. Forum-forum äkiz bardy, bilmeýärdik dogry dogry däldigini bilýäňmi? Enemniň atamyň äkiz bardy, forum-forum äkiz bar. Soňra biz düşündirdi baba şu şeýle eneme ahadys bar. Pygamberimiz hewel gaty gaty aýdypdyr, erte kyýamatyň jan bermeli diýen ýeri nire? Bu forum bunu diýdirtmeli diýen ýeri nire? Ony şo durşuna şo alu salmon bilen marahym o pikir diýen ýeri bar, men oklap gördüm men dogrusy. Ýüregiňi döwmeli Allah razy. O da inşallah şol külen aýyrmaly inşallah. İnşallah. Sag bol. Barakallah. Eliň arman sag bol. Hop. Alijany getireydi. Hop. Musulman dogany gelibilmedi. Ekizlere zatlara bäzi günäler bolýar-da, günahany bir lezzet diýilýär. Lezzetsiz günäler. Görmän, görmän, görmän bir wagtda biri saňa ine dädeň ekiz diýse, şaý göreňde şok da bolmaň. Soranky gözüň de bolýan şäý zatlara. Assalamu aleýkum. Aleýkum assalam. Sagman otyrsyň. Elhamdülillah. Gowmy özüň? Ustad gowmy? Jan gara. Hudaýa şükür elhamdülillah. Gowmy? Salamat boluň. Tan. Jan. Elhamdülillah. Ustad gowmy Allah'ın ýagşymy? Armala gowy. Hawa. Bir salym bardy. Haýyş etýän. Allah rahmet etsin. Meniň nänem aýryldy, men kümmetden urýan-da. Bir ýyl boldy. Onam bu tereke bolanda doganlam hemmesi maňa bagyşladylar. Hawa, fakat bir aýal doganym bardy, o aldy. Başgasyny hemmesi maňa bagyşlady. Indi şu gyzyl zat da indi men durum. Onam şony dädem maňa näme şu düşen maňa gyzyl zatlary bermedi. Näme diýdi? Fakat diýdi, soňra men saňa jaý alyp berjek diýdi, bilýäňmi? Şu gyzylyň ýerine. Alan taryby bir ýyl, iki aý, üç aý dagam geçdi. Ne jaýdan habar bar, ne şu terekeden habar bar, hiç zatdan habar ýok. Tarapy dawaň dädeň bolupdyr. Näme form bolýar, aýa şo mesele. Dädem o, dädem öýlendi da etdi, rabyty zadam gat. Bu musulman doganyň soragy şi. Ki näne saýylypdyr? Ara bir mydam mal galypdyr, terek edipdirle, dädesi-de bar, aýal doganlary-da bar. Erkek doganda bardymy? Erkek doganda bar. Ha, boldy. Onuň hulasa şonuň içinde bir aýal dogan mirasdan bir zat alýar, galanlary şi erkek doganyna bagyşlapdyrlar. Onam şu arada galan bu zatda gürrüň ýok, şu musulman dogan şu bagyşlan zatlaryň içinden bir mydar gyzyl bir zady dädesi alypdyr, bermän ýene şoňa. Şuny näme etmeli? Onda musulman dogan dykgat et, seň tarabesabyň, tarabesabyň dädeň bilýäňmi? Keseki bolsa onda bunu sarp etjekdi da. Eger wede gulak as. Sesim barýarmy? Hawa. Eger dädeň çyn muhtaç bolup, gezegi bolup, zat edip, şuny şu wagt alyp dur, heniz ödäbilmän dur, hatda baragyn saňa bermese-de, dädeňde şu tadyr kän ýazyk ýok. Şol muhtaç bolup alypdyr, kesekiň malyndan zady ýok, öz oglunyň malyny alypdyr. Eger muhtaç bolsa, gezegi bar, ehtiýajy bar, beribilmän dur. Beribilmän durup-da saňa bermeýän bolsa, Onda dädeňde mundan bir günäkärçilik ýok. Şol oglunyň maly, oglunyň malyny zerruret bolan ýerine, ehtiýaç bolan ýerine Mejletül Ahkam diýip Hanefi mezhebinde kitap bar, şoňa ejaza berdi. Ýok, dädeň güni gün, şahana, hiç bir geregi-de ýok. Niçe näden aýrylan bolsa, niçe aýrylmadyk bolsun, oglanyň malyndan aljak bolsa, ejaza bilen almaly, soňram-da şoňa bar ahym özi şo dogrusynda gaýtaryp-da bermeli. Eger dädeň bary bolup-da saňa şo maly öwrüp bermeýän bolsa, dädeň şo zada gaty günäkär bolar. Ýo, dädem meniň şahana güni bar diýäýin. Şahsy bolan zady bar. Ýöne öýlendi zan etdi. Bir horrat, eý men saňa jaý salyp bereýin diýdi. Jaý salyp berýärjek diýenine bir ýyl, iki aý, üç aý geçdi. Öten ýyl boldy şişdi. Onam indi şu wagt men diýen, şo pul maňa gaýtdy ber-ä diýenine edenak. A sen ne telefon Sen her surat eşidýäňmi? Ataňdyr. Ataň hakynda Pygamber sallallahu aleyhi mübarek hadysy bar. Ata diýenleri jennetiň bir gapysy ýa jähennemiň bir gapysy diýipdir. Halasaň gory, halasaň-da döw diýipdir. Alla berse özüňe bersin, dädeň muny beýdip tutluşyp ýörme. Kesekä-de, beýle şeýle aýdyp diýermi muny? Bu seň adyňa, abraýyňa, şahsyýetiňe-de bar ahym bi aýyplar, lätme gurar. Keseki däde dädeň-da, eneme adam mal beripdir dädesine bar ahym. Senden, sen gowulyk senden galsyn aýtjak bolýanym. Dädeň bilen muň hakynda turşup berme aýtjak bolýanym. Başarsaň geç inşallah bolýamy? Ýok, meň hiç gürrüňim ýok. Ýene diýjek bolýanym, men eşidişim indi, meselem, şu teleke mal bermeseň, tarap, meselem, o iki meselem ki, meniň nänem iki aýrylypdyr, şoňa meselem günä, günä barýar diýerler, näme diýerler, Tereke yzdan, çe tereke bolsun, bolmasyn, oňa günä barmaýar ki. Ýöne bir gürrüň bar. Biziň şu bolup bilen ýagdaýymyzy perişdele, ölülere habar berýär, şolar biziň ýagdaýymyz gawy bolmasa, beýle şoňa narat bolýarlar. Şu gürrüň bar. Biziň bolup berşimiz gawy däl bolsa, bize haýyr-doga etýärler, bolup berşimiz gawy bolsa hoş bolýarlar. Onam şu taýda mal-tereke haýsy bir narahatlygy bolsa, şolara habar berilýär perişdäň üstünden. Onam şu şolar bara gynandyrýan zat ýani. Olara günä bar diýen gürrüň ýok. Megeriňki özi yzdan bir telekeçilik edip, bozgunçylyk edip, dogry böleşmän başga bir zat bilen sebäp bolan bolsa, oň gürrüňi aýry. Hop, boldumy inşallah? Haýyş edýän. Özüň huruşçy aga. Tamam, jazakallah ussat. Dogan sag boluň, haýyş edýän. Salamat. Iki dünýäň abat bolsun. Ýeri maşallah. Sen çykabilmediňmi näme? Zahedi. Näme? Salam aleyküm. Salam aleyküm, ve aleyküm selam. Ahun näde? Salam atıyorsun. Elhamdülillah. Ahun näde? Allah kuwat. Ýagşymy Allahan? Aferin, salam atıyorsun. Can garawat işiň bolsa. Ahun näde bir soragym şu ki, her ýere barýas, dostlar bilen oturşýak, etýek. Ýa-da din-diýanatyň gürrüň bolanda bize şu sowal gelýär ki, meselem, näme şu ulamalar, behsus şu towhidi ulamalar bir-biri bilen bir oňşup bir netijä barmaýar meselem. Ha. Şu illet näme meselem? We hem-de şu kenara gelmese, onuň diniň, Kuranyň aýtýan zady näme? Şu kenara gelinmeýär nukda meselem. Hä, musulman doganyň özi sorag şol ogly ki ahun molla nädip oňuşmaýarlar? Türkmen il arasynda. Oňuşmaýarlar. Oňuşman nuha näme etmeli? Oňuşman nuha näme etmeli? Dikkat ediň, men bir Oňuşman nuha din şerigat näme diýipdir şuňa? Näme etmeli bolýar şuňa? Bir lähze men bir aýaty Kuran bar, şony tapaýyn. Nebesi talyban ýadymda ki nirdedir, Sure Hujuratdadyr. Hawa-da, Kuranda Allah teberek we taala bütin musulmanlary, hasam hassa ulamaly şoň içinde başga-da indi, agzybirlige tabşyrygly, Wa'tasimu bihablillahi jemi'an we la teferraku diýipdir. Kuranyň gaýym tutaň, bölek-bölek bolmaň diýipdir. We la tenaza'u, uruşmaň bir-biriňiz diýipdir. Fetefşelu we tezhebe rihukum diýipdir. Ugruňyz çaşar, gorkak bolarsyňyz diýip aýtdy. Bolýarmy? Güýjüňiz gider diýýär. Ondan bu Hudaý teberek we taalaň-da söýýän zady kişi ki, biz musulmançylykda agzymyz bir bolsun, hemmejigimiz bir çukura tüýkürip-de barahym, öz musulmançylygymyza gaýym duraly, hatda kafirler bir musulman etmekden alada etmeli. Emma bir bolmaýar-da. 118-nji aýat, Sure-i Hudy baryp okaýsaň Allah Taala we la ýezalune muhtelifin, hemişe bölek-bölek bolar durar diýipdir. Pygamberimiz-de Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Onsoň bu şol sadr yslamdan ne bar şol Jengi Jemel bolupdyr, Sefreýn bolupdyr, Nehrewan bolupdyr, Hawaryj çykypdyr, Mu'tezile çykypdyr. Hezreti Siddikyň Siddikyň öňünde murtetler çykypdyr, ady musulmandy biz zekat berjekkä diýip. Şu der tule taryh yslam. Bir kitap bar Taryhy Däwet we Islah diýen dört jiltdir. Şony okysaňyz hemişe şu agzalalyk ymmatda bar. Bolup hem durjak. Eger indi türkmen il arasyndaky özüňiz gürrüň etsek agzymyz bir boljak bolsa ýekeje ýol mezhebe durmaly. Şu bütin şu wagt türkmen il arasynda oňşulman gezip ýör näme oňşulmaýar. Okdulýan kitap şu Hedaýa. Şu Şerhi Wakaýa, şu Kuran, şu Tefsiri Jelaleýn, şu Mişkat, şu Akaýdy Nesewi, şu zatda okydym diýýär. Ýene şol gezek men Belujystanda okyp gördüm. Hurasana hem baryp gelýär. Pakistana hem baryp geldim. Şu taýda biz okyp gördük. Şularyň hemmesi biz Henefi mezhep diýýär-de. Şu Henefi mezhebiň hüjrelerinde başga zat okylmaýar. Şu taýda okylýan zat Zahedanda şol okylýar. Belujystanda bütin şol okylýar. Akydada-da, amalda-da, hatda towçulykda. Towçulykda olar Nagyşbendi, bular Nagyşbendi umumy suratyna. Onam şu zatlar bola bola näme diýip onda oňuşmaly däl. Jogaby şi kitaba üýmeýärler. Kitaba görä däl. Haýsy bir edilýän iş şu wagt bir kitaba görä bolsa, adada muşkil tapylmaly däldir. Şu kitaba görä, Henefi mezhebiň kitabyna görä bolmadyk derekli şu ara yhtilaf düşügdi. Onam agzy bir boljak onda näme etmeli? Henefi mezhebe üýmeli. Hanefi mezhepde näme fetwa berlen bolsa görä mufta bihi diýerler-de. Mezhepde haýsy bir gelen kitaba oňa fetwa berilmeýär. Hanefi mezhebiň ulamany ýedi tabaga. Mujtehidi mujtehidi mutlak diýýär, Ymam Azam bar. Mujtehidi mukaýýet diýýär, oň şägirtleri bar. Mujtehid fil mesail diýýär. Üç däne Hanefi mezhepde mujtehidler bar. Ondan soňra bäri eshabut tahrij diýýär, eshabut terjih diýýär. Yzyna iki tabaga, tabakatul mukallidin diýýär. Bir tabaka mukallidin bar, haýsy seýit, haýsy kabyl aňsat başarýar. Bir guruhda biz ýaly başaranakdan ezafa zatlary. Onam şu ýedi tabaganyň içinde Hanefi mezhepde bäşinji tabagada Ashabut terjih bar. Şu Ashabut terjih, Ashabut terjih diýenler näme? Hanefi mezhepde näçe tane kep gelipdir? Şuň haýsyna amal etmeli? Haýsyna fetwa bermeli? Bütin türkmen ulamany eger Gelip Şenefi mezhepde, murluthanida, bilmeýän sybraň başyna el galdyrmada, bilmeýän jyna namazyny doga etmeklikde, bilmeýän kürek doga balaň gabryna salmaklykda, bilmeýän gabryň başyna ikiden agaç dikmeklikde, bilmeýän şoňa bilen nikaň başynda gaýçy urmaklykda, bilmeýän zenanaň ýüzüni örtmeklikde, bilmeýän ýaş şeriýe salam bermeklikde gidiber dagyn. Bilmeýän çadyra girende çykanda Kuran okymaklykda, bilmeýän döwür edip barýan şeýle bir zat çanakdyrap ol malaň günäden arassalanmak haýsy bir zat bolsun. Hanefi mezhep boýunça mezhebe uýsak, mezhepdäki bar zady bar etsek, hemme yhtylafy wessalam tökenýär dogrusy. Şu bütin Türkmenistanyň ulamalaryň yhtylafy mezhebe durmadygy derekli. Başga gürrüň ýok arada. Kitap şo kitap. Men alaja dogry däl diýen bardym o Kary şanyň ýanyna. Alaja dogry diýipdir, Kuranda fetwa beripdir. Men-de bardym, Hajy Kary diýdim. Ine-kem dört jilt Hedaýa, dördünji jildinde Faslun fil lubs, Kowluhu erzetime, wettemime, haşiýesinde ýagny alaja köfür diýipdir diýdim men, ýagny günah kebire diýdigi. Sen näme beýtýäň diýdim. Ony görmäpdir-de, şa sen okaýan oturyp meselede. Dogry Hedaýa okylmaýar, dört jilt okylmaýar. Aý soň ak gök bolup otyr, men gaýrat edip gardaş bir millete baş bolup ýa aýtmyn diýdim. Aýtma nirde? Soram bir deň urdum, nätdiň? Amanjan pitak gelmä bor indi. Näme boldy? Aý sen gelip gitdiň meň başyma düşdi diýdi. Gürrüň çaşyrmaýyn. Mezhebe durmaly. Haýsy bir zatda mezhepde barmy? Bar. Ondan soňra-da mezhepde bar zada-da bar-a. Eş mezhepdäki bar zat ýalak etmeli. Mowlud hany Hanefi mezhepde bar diýýär. Hop biz-de bilýäs barlygyny. Kitaba görä däl. Men hem şo Kuran okamak namazda bar, namaz okamak Kuranda bar diýdim. Wagty meň namazym Kurana görä bolmasa, sünnete görä bolmasa, meň namaz Kuranda namaz bar, näme peýdasy bar? A men aýtjak hamana bar, saňa diýsem bar ahim, bilmän ölýän sogap bagyşlamaklyk bar ahim bar. Men ne bilýän barlygyny? Ölýän hantama. Ýöne şu ölýän hantama bolup, ölýän sogap bagyşlajak bolanda, mezhebe görä bolmasa, näme peýdasy bar? Seleýi rehim gowda şerigatyň buýran zady. Emma men seleýi rehim şerigata görä däl. Mährem namährem men raýat edemok. Näme peýdasy? Ondan bolsa sözüň gysgasy. Bir bölek soragyň jogabyny iki zat soradyň-da. Yhtilaf bolýar, näme etmeli agyz bir etjek bolsaň, mezhebe barmaly, mezhebe uýmaly, eýni şu mezhebiň öz içindäkä görä amal etmeli. Ne kemmeli, ne kälmeli. Aklyňy ýörtmeli-dä. Şerigat meýdanynda akyl, akyl atyň çapyp bolmaz diýýär köneler. Şerigat meýdanda kitap öýi bar. Hop indi agzybir bolman udan indi näme etmeli? Näme etmeli? Agzybir bolman açyk boluň. Bolmasa gym ýene-de Hudaý tarapyndan umyt bar. Näme etmeli? Etmeli şu wada ilerlekem 9-njy aýat Sure-i Hujuraty bar okyň. 28-nji paraň içindedir. We in taifetani minel mu'minin iqtatalu Eger iki imanly taýfa ursalar diýýär. Şularyň hemmesi imanly adamlar şular. Sen Osmany diýip duran şo, özüne Towhid diýip duran şo, özüne Wehhabi diýip duran şo, hemmesi musulman şulaň. Iqtatalu ursalar diýýär. Hudaý sen näme diýýär? Faslihu beýnehuma sulh ediň diýipdir. Eý Hazreti Aliň wagtynda da imanly adamlar urşupdyrlar. Jengi Jemel bolupdyr, Sefeýn bolupdyr, Nehrewan bolupdyr. Bütin taryhda musulmançylykda uruş bolupdyr. Hudaýdan hokmy näme? Fe aslihu beýnehuma. Sulh ediň diýipdir. Fe in bagat ihdahuma alel uhra. Indi ýaraşdyrjak bolýaň-da. Biri haka duran-a. Fe in bagat ihdahuma alel uhra. Eger bir biri o birine zulm etse, kitaba uýmasa, şerigata uýmasa, dine uýmasa, biz onda näme? Fe katilul leti tebgi. Şol iki haka duran-a, şerigatdan çykyp dur, şo bilen urşuň, oklaşyň, aýdyşyň, hatda tefiýe ila emrillah, ta şerigata öwrüp gelýänçä diýipdir. Ýani tazaman eken şerigaty jaýyna getirmeli la, ýöne şol hedeýli, agzybirlik gawzat. A, Kuran beý diýmäpdir. Kuran diýipdir, haýsy kim hakdan ýazsa, şo bilen urşuň, oklaşyň, hatda tefiýe ila emrillah, ta şerigatyň hökmüne öwrülip gelýänçä. Fe in fäet, eger öwrülse, fe aslihu diýip, ony sulh ediň diýipdir. Onuň aýtjak bolýanym, wagtyky şu wagt ştada, indi elhamdülillah Risalada şonuň güýçlendigini, habar almaklyk rahat bolugly, soramak bar aňsat bolugly, jogap etmeklik aňsat bolugly näme? Ştada hak bilen batyl urşupdy, oňuşmandylar, her musulmanyň wezipesi şu hak bilen zadyny oklaşmaklyk, aýdyşmaklyk, diýişmeklik, ta zamaneke haky jaýyna getirýänçä. Inşallah şeýtsek, şu bize bir borç bar. Aýtjak bolýanym bar ahy, käsine diýýär-de, aý agzybirlik bol gawzat baba. Agzybirlik sen-de gawzat diýýäň, men-de gawzat diýýän. Ýöne Hudaý Tagala näme diýýär? Şerigatyň tersine agzybir bolma diýipdir Hudaý Tagala. Fe in fäet, eger haka öwrülse, sulh ediň. Eger öwrülmese, öwrülmese näme? Eger öwrülmese, ta şo haka öwrülýänçä, hatda tefiýe ila emrillah, Allaň şerigatynyň hokmy ýerine gelýänçä, oklaşyň diýýär, urşuň diýýär Hudaý Tagala. Ondan şu taýdan sözümiň gysgasy, seň jogabyň soňky bölegi şu, ki, eger oňşulman diýýär, her musulmanyň wezipesi haky tapmaklyk, haka ýetmeklik, hakdan çykyp oklaşmaklyk, zähmet çekmeklik. Haka ýetjek bolsaň aňsatjak, iki iş ediň. Bir-ä doga ediň. Ýa Alla men-ä garaçy adam. Her kim bir zat diýýär Alla. Men haýsy hakmy nahakmy bilemok. Ýa Alla meni hidaýat et. Ýa Alla meni dogry ýola sal diý. Hudaý Tagala seni aldajak ýaly. Ýa Alla meň ýüregime sal diý. Hudaý teberek bolsa dişinde bolar, huşunda bolar. Pygamberimiz dişine geler, inşallah sen hakçy diýip kökederler. Bilenizinde tahkyk edeňizde mezhepden soraň. Haýsy bir zady, ýöne mowlud baha oýnaýan hem hany hemmeden kitap diýen hä şeýle diýip durup gaýtma-da. Mezhep boýunça diý, siziň etýän zatlaryňyz nirde bar diý. Ine arkamda kitap dur, Mejmur Rasal Allama Letnewi, Mowlud Hanyda şi pygamber ruhanyýeti bir zat gezip turýarlar-a. Şol bilen batyl minel abatil diýipdir, batyllaň batyly. Haýsy bir zady ardy gürrüň bar, sorap alyň. Mezhep näme diýýär inşallah. Bolýarmy? Bolýar. Salamat bol ussat. Allah ýaraň. Bolýar. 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 Asyl hurufçyr aga. Men şimdi bir ýazaýyn. Ha musulman doganym ýol şeýle hawa. Ýani eger bagam biz haka ýetmek niýetimiz bolsa, iňki behterin ýol şo. Mesela awwal ahyr ýol şo. Biz ýani doga etmeli, öz mezhebimizi bilmeli musulman doganym. Mezhep näme bolsa bize mezhep maňa mezhep maňa din däl, meň dinim yslam. Ýöne mezhep maňa bir düzgün, ýöne akyl ýörtdirmeliler meýdanynda, bilýäňmi? Şerigat boýunça kitaba uýmaklyga mezhep bir ýol. Ýogsa näme etýär? Her kim öwe gelýär, öz duýgusyny öwe sürýär. Hamana diýýär, Şuny bir Kuranyny-da tapyň. Salam aleýkum. Hany onuň gowmy? Salam aleýkum. Şu gün men ahunyň biriniň gürrüň gulagynda näme diýýär özi? Ahunçylyk jelese bar diýip diýýär, ulukan jelese tutýaňyz diýýär. Mowlud hany näme aýby bar diýýär, pygamber ulujak bolan. Aga, Awala sen moşke bir gün. Prezident. Siz Mowlud hany Ahun näde goýma. Siz Mowlud hany edip sahaba edip doňuz. Dogry. Şeriatyň hökmü edip doňuz. Ahunçylyk hiç zat dä, farz da dä, wajyp da, sünnet de, mustahap da dä. Bir din roştun üçin tutan adamyň jelese. Täze şu ahunçylykda da bar ahim, bejerki garşysynyň oňky da dogry dä. Ahunçylykda da pygamber ruhy gelip durdy. Dogry dä. Ahunçylykda da şeriatda ters dogry dä. Özlerine akyl ýok ýaly. Hany olam gowmy? Salam aleýkum. Ahunjan gowmy? Wa aleýkum salam. Sagman otyrsyň. Arman akbar. Dan garabot işiň barsa. Şi oglanlaň bir ýer diýýä şi atamda diýýä gündiz ýatamda diýýä şi diýýä. Şony diýýä nä forum diýýä zat et diýýä. Toraň başyn diş görýän diýýä. Hor Diş görýän diýýä, şu gündiz dagy ýatamda diýýä. Hor gyzlar görýän diýýä, näme görýän diýýä Gurban bolmak. Ýok, aý şu işläp ýöreniňi ýoldaşlaryňy. Kollen şu iş mowretde, ýoldaş mowretde, şon ýa her forumda at dişe girýä diýeli. Gorkuzýamy ýa ýöne atdym? Atdym. Atdyrap-da bar diýýä, indi gara basýardy diýýä. Hawa-da, şony şoňa etjek boldum men. O-da her bir zadyň alajy. Dua. Musulman dogan soragy şu, men diýe ýatamda diýe, form-form düýş görýän diýe-de. Dostlarym ýarlam diýe, käwagtda, käwagtda gara basýan men diýe. Wele her bir zadyň ýani islahy düzelmesi Allah Taala elinde. Ad-dua salahul mu'min. Dua etmeklik imanlaryň ýaragy diýe. Olam inşallah Taala sen şu zatla haýsy bir ýaşaýşymyzda çepe bolsun haýsy bir zat bolsun bizi gynandyrýan zat bolsa namazyňy sorap Allah Taala ýüzleň ýa Rabbi Allah men şeýle bir ýagdaýym bar diýişinde maňa ezýet berýär ýa men ezýet bolýan ýa Allah şu men başymdan aýyr diýip Hudaý Taala ýalbaryň Hudaýdan göwnde zat ýok. Ozam garabasanak basýan bolsa ýaňy geçen soraglarda geçdi garabasanak basýan bolsa gije ýatjak bolanda Aýatul Kürsini okyp ýatsyn. Bir sapar. Eger muňa-da başartmaýan bolsa, Sure-i Bakarany kelle başynyň uçlaryna bar ahim aýtdyryp ýatsyn. Inşallah şoň bereketine sawlar gider inşallah taala. Bolýarmy? Mersi sag bol. Teşekkür elleriň agyrmasyn. Özüň huruşçyr aga bolýarmy? Aýsyn, özüň huruşçyr. Boldy, boldy. Her bakan şi biziň dinimizde ýani bir lehze be lehzäňi rahatlamak aýyp. Lehze be lehze. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Evet. Ýani haýsy bir ýagdaý düşýär bilýärmi? Mal taýdan, mulk taýdan haýsy bir ýagdaý şoňa şerigat boýunça Ýani her bir ýagdaý bolsun-da, ýani sen hamana ýatyp bileňok. Ýatyp bileňok. Pygamber doga öwretdi. Allahumma gabetin nujum. Hatda öýe bir gün bir zenana geldi. Gelejegiň ýanyna gelip men ýatyp bilemok. Ýaşuly zenana. Dogany öwretseň ki ol okyp biljek ki. Ony şony men ýazyp berdim, bokurdagyny daklan. Näçe ýyl Elhamdülillah rahatjak boldy. Muny aýtjak bolýan şu dinimizde Hem biziň dessurat bar. Hem jany taýdan, hem fikri taýdan, hem ruhy taýdan haýsy bir kynçylygymyz bolsun bilýäňmi? Gadam-be-gadam ýol öwretdiler musulman dogan. Şu nagat behterin din, owadan din, şuň dessurat bilen inşallah şuň bereketine dünýä ahyret abat bolar. Salam aleýkum. Salam aleyk, ahun gowmyň? Waleýkim salam. Sagman otyrsyňmy? Ýagşy gurgun. Sen bir iki däne daýy Ýolmakandanda iki däne daýyň bar ýanymda. Şeýle han daýylaryny görüp bolmaýar ýüzi gözündami. Daýyň daýyň ýüzüni gözle görjek bolsaň. Ýok, Ýolmakandandan men. Tüwelemeden Ýegen bolýar, ýegen. Ýegen, gawunyň gany batman. Alhamdulillah ýagşy. Baba, salam. Gawunyň. Gawy alhamdulillah. Ýagşymy halypa? Ahun. Gawy Allaha şükür. Jan diýen jan işiň bolsa. Jan. Gönder. Ýer başyna. Hawa. Mazarçylyň başyna doga etmäne özi bilmeýän adam öň şu guşide zebt şoda bir aýany şeýle dobara eşitdirip doga etdirip bolýamy? Ýok. Eşitdirseň inşallah taala umyt bar Hudaý taala Biri Kuranyň bereketini bilýän adama okudyp zebt edipdir-de. Düşen edeniňde musulman doganyň soragy şy, özi Kuran okyman bilmeýän şekilli, onsoň şony zebt edip, gitdi barasyn şo tada aýtjak bolýan gulak asdyryp, gulaga diýen şu Kurany pagş edip, oň şo tada başa doga etjek. Ýok musulmanyň muňa ehtiýajy ýok. Ýa sen Kurany okydaňda şony zebt edip palan ýere eşitdim bilýän gürrüň ýok. Sen ölüleri halan ýerinde doga et. Oturan ýerinde doga et, ýatan ýerinde doga et, derýaň ortasynda doga et, çölde doga et. Şol doga seň Kuran okaýanyň sogaby şolara barjak. Hätminam gabrystana baryp doga etdim diýen gürrüň ýok. Onam sen şo kime okydan bolsaň Kurany, şoňa okytda baram palanjan, meň dädem bir para Kuran çykda, meňem saňa doga et diýde aýdaga. Ony zebt edip beýle eşitdirmekden geregi ýok. Ýok, öň okylan bolsa sejde serw diýýämi şo wajyp bolýa diýe bir zat diýe. Ol öň hamana aýny okylyp geçdi, sen dobara okymaly diýe. Ýok-da, seň gürrüňiň üýtgedi-de, o-da awalky soragyň jogaby şi, her kime Kuran oky diýip ene-ataňa bagyşlajak bolsaň, ony zebt edip ýer başynda mazara baryp gulak asdyryp ýa gulak asyp doga etmeli diýen gürrüň ýok. Her ýerde Okygulyny aýtýan, öň okyguly guşy okyguly ba. Şoda dog geregi ýok da şoň. Awal okylama hä şu awal hamana okypdyr indi sen olaram tapmanýaň babajan göze sen halan zadyň özüň oky sen musulman alham bilýärsiň kulhuallany bilýärsiň. Sen şu pygamberiň öz hadysy bar gabrystana baranda on bir däne kulhualla oky on bir däne kulhualla oky özüň bagyşla muňa adam gerek ýa musulman. 11 däne kulhuwalla pygamberimiziň hadysy bar. 11 däne kulhuwalla okysak, şu ölen ýatanlaryň ruhuna bagyşla inşallah. Bolýarmy? Hawa. Ondan sonra Hafez, bir Imam Huseýn bilen Heseniňki mazarçylyk bir ýerdemi? Awal-awalda Hazreti Huseýn bilen Hazreti Hesene imam diýmeklik Ähli sünnetiň tertibinde ýok. Şolara Hazreti Huseýn na bilýäňmi? O sahaba, o bärdäki ymamlardan göňde ol. Düşündirip bilýäňmi? Oňa Hazreti Huseýn diýmeli. Hazreti Omar diýýäň ahy. Ymam Omar diýmeýäň, Ymam Ebu Bekir diýmeýäň. Näme diýip? Şol bir sahaba, bunuň derejesi bärki ymamlardan göňde. Ymam Azam, Ymam falany diýer. Onuň derejesi etek gaçyrmaýly, şu Hazreti Huseýnde dursun inşallah. Bolýarmy? Ozal olaň gabyrlary, gabyrlary, gabrynyň hakynda hop Hazreti Hasan razyýallahu anhu ki baragy sem berip öldürýärler bilýärsiňmi? Hazreti Huseýn razyýallahu anhu tada Kerbelada şehit bolýar. Gabyrlary ýok bir ýerde däl, aýry-aýry. Ha, juda. Aýry-aýry. Äliňki näme onuň? Äliňki ýerde. Hazreti Ali razyýallahu anhu galyben Nejefde diýip aýdylýar. Aha. Ýok, uçupdyr bir zat diýerler da, jaýy ýok diýerler. Hazreti Ali hakynda dessanlar kän ýasapdyrlar. Bu seň şu wagt edip duran soragyň bir soraglar ki jogabyny bilmekde sogap-da ýok. Aha. Peýdany nirde ony fakat jenneti da şu şeýle däl. Hazreti Ali jenneti diýende sen ne O bu da dessanlar kän. Aha. Dessanlar kän gürrüňde bar, olar dogry däl ýöne. Daýysy soraň barmy? Ýok, ýöne agly bol, sag bol. Boldy, Ahunjan salamat bol. Ýolmahandaçy ýegen bolmaly, men daýy ha men seňki. Ýolmahandaçy maňa daýy bolmasy kyn. Ýolmahandaçy maňa ýegen bolýar. Daýy bolýar, sen daýy. Hop, sorap, sorap oňşarys inşallah daýy geldik. Bolýar. Bolýar. Sorap oňşarys. Ýolmahandada meň dädemiň aýal doganymyň gyzy bar. Başda-da şoňa meňzeş ýegende bar. Hawa. Ya Allah. Nagadyr wagt aldyk. Assalamu aleykum. Salam aleykum ussat, ýene geldiň. Salam atýardym tüwelemeden. Gurgun olsun ussat jan. Hudaýa şükür ussat. Ussat şu men köseremem oty ýanymda. Bir ýanymda oty bir ertir bilen şey namaza durubilmeýär. Öz derdi bar, kalby agyrysy bar bilýäň, aýak agyrysy bar. Gije giç ýatýar, ba ýatyp bilmeýär. Ha. Şo namaza golaý, ertir namaza golaý birden ýatyp galýar. Soňunam-da turmasy kyn bolýar. Onam şony kaza alýar. Heý, şoňa zat diýýär. Nä form bolýar şuňa? We-de eger mazur bolup, ukyň agyr bolup, haýsy bir ýagdaýda ýatyp galypdyrsyň, Gün dogandan 20 dagyga soňra, indi azajygy da indi, gün gün dogmaz gün dogandan 20 dagyga soňra ýuwaş-ýuwaşdan azan çekersiň. Nagadar gatarak çekibilseň peýda. Özüň eşitseň bolýar, azany özüň eşitmeli. Onsoň öwse iki rekat sünnetini okaýarsyň. Soňra tekbir aýdarsyň, iki rekat parzyň kazasyny alarsyň. Öýleden bäri şu bolma kazaňy alsaň, ertir namazyň hem sünnetiň kazasyny almaly, hem parzyň kazasyny almaly. Ýok, ýaltanypdyrsyň, ýaramapdyrsyň, Ýa hamana aňyrdan maşyn bilen gelýäň, ýolda ýatyp galypdyrsyň, howa sowuk bir zat, ýanynda oglan-uşak bar, aý meniň öýem kaza boldy, öýe baryp okaýaryn diýipdirsiň. Ýylty öýleden-de geçipdir. Onda ýene-de ertir namazyň sünnetini ýa namazyň kaza aljak bolanda ýene-de, hemişe tertip şeýle, azan çekýäň, ýene-de sünnetiňi alsaň gawy, öýleden soranda bolsa. Ýöne diňe farzyňy alsaň-da bolýar, oňa-da ejaza bar, muşkil ýok. Oturyp okyýa muşkil barmy? Oturyp okyýa-da şu aýak agyr bolup oturyp okyýa oňda muşkili Asyl muşkil ýok hawa. Namazyny äp bermeli inşallah taala bolýamy? Inşallah. Eliň agyrman ussat. Sag bol, saňa ýakyn. Haýyş etdim. Jan oglum. Oglan şular üç seri turdy. Ha oglum. Göreli ony näme nesip bolýar. Hop. Hawa, bir sagatdan geçdi şu wagt. Talyban 35-de başlapdyk. Hawa, 51 bolup barýar. Şu musulman dogan soragyna jogap bereli inşallah. Ýene birini getireli. Ine, ekenem. Girmesi kyn boldy. Aý Amanzadan getirjek bolýan. Alijan bolmady gardaşym. Salam aleyküm Ustadjan. Ýaşym Ustadjan gururmy? Ýajan gawun samaty. Elhamdülillah näce halyň howan Ustadjan gurun näme? Jan sag köp etýän. Elhamdülillah Hudaýjana köp şükür özüň gurun näme özüň? Jan jan Ustadjan Fakat ýo Ustadjan jan saglyk siziň janyňyza duwa edin Ustadjan maňa iliňiz agyrmasyn. Köp zähmetler çekýän Ustadjan. Bagan din diýen Ustad. Fakat soragym hiç zat soramok Ustadjan. Salamat bol. Allah taala kabul etsin. Bolasyn. Allah ýaşyň uzak olsun Ustadjan. Bular Ustadjan. Bolýa jan. Bolýa gözüňe döneý. Bolýa bolýa. Bolýa. Ýanyň hurukçyragy. Bolýa bolýa. Hop. Tagaza beterken soragdan çüreyim. Beterken. Ahun agalaň biri tagaza beripdir, ony gürrüň berip bilýän. Assalamu aleykum. Salam aleykum. Wa aleykum salam. Hafizan ýagşymy? Dede senmiň? Hawa, hawa. Aman otyrsyň. Ganymatjan. Ýagşy, ýagşy men halyň. Arma Allah kuwwatda. Ýa profaýlyň ol dädeň äklimi? Profaýlyň dädeň äklimi? Hawa, hawa. Menem hawa. Men onda ahun, ahun gaýdym. Jan ohujan işiň boldumy? Işgal ýok. Işiň boldumy? Eee, saglyk äber Allah kuwwat diýen diýdim. Bar bol, esnaf, salamat bol. Ondan sonra e, şu gün datkadadyk da. Hawa. Onam e, tarapla gelýär meselen şahit getirýär hop. Ha. Şahit getirende kasem içirýär bir jürek. Ola kasem näjürek bilen içmegi meselen diýe bir dästi turu goran bezar diýe. Bismillahirrahmanirrahim. Be Allah kasem diýe. Her şey bilen durust diýe. Şuny azatlar aýtýar. Dur haýyga çizilimi guýa. Dersi ki Allah oty. Öz ahun. Şu bir gaharym gelişi ahuna gaharym geldi. Garaça gaharym gelen ata. Ha köpçülik da biziň aramyzda gawda bar, teleke bar da Nur däde. Ony her kim, wada her kim hakdan çyn kasam içmeklikde bir ilat ýok Nur däde. Her kim nahaka kasam içse, şo günä ýeni adam dogry jehenneme aşarak gitýär. Näme diýip? Şo bu haky nahak eden adam. Haky nahak edipdir, bu bir şo sen datga barypdyrsyň, aňyrdan nagadar belli bolýar ki bir jana kast edilipdir, mala kast edilipdir, ýeriň gürrüňi bar, ýurduň gürrüňi bar, nagadar ha zadyň gürrüňi bar. Onsoň ol arada näme bolýar, sebäp bolýar, şol haram mal orta gelipdi barahym, bir hanabada içen maşgalaň haram ýemekine sebäp bolýar. Onsoň haýsy bir adam nahak kasam içse, şo günä şeýle bir günä diýe, oň tohmy tijini bar-a, şoň täsiri tohmy tijine ýedi jetde çenli barýar diýe Hudaý saklasyn. Yzyndakynyň eden günäsi-ä ýok. Ýöne şo şygadar bir teleke zat diýe, şu daş-töweregine ýaman täsir goýýar diýe Hudaý saklasyn. Onsoň ol adamda bar ahym sadaja gürrüň. Kuranda Hudaý Tagala Wela teşteru bi aýatillahi semenen kalila. Şerigat boýunça dünýäni satmaň diýipdir-de. Her bir suratynda wagty bir kasam içýär, Allah Tagalaň ady bilen dini satyp duran adam nahak kasam içýär. Onuň ol adam bilen kyýamat ýok nurda. Ulaike la halaka lahum fil ahire. Kyýamatda olara hiç zat ýok. Haýsy bir adam nahak kasam içip, haky nahak etse, ol adamda kyýamatda hiç zat ýok. Imansyz gitjeginde hiç bir şek ýok. Ýagny, megeniki toba etmese, toba edip-de ýamaşjadan şol nahak eden zadyny ýerine getirmese. Ondan sonra bir Nemanjan diýdi, dostumyz şeý diýip aýtýar diýdi. Meselem şu Daku seriýa gideňde ýene haram bolup baranlaryny elle kasam içseň boş geli ýok falan diýdi. Daşyny bir sora hafizem diýdi. Ýok, boş gürrüň Nur däde. Iniň haram bolsun, üst-başyň gös gören gan bolsun. Hasan Wara hem bagyşla ha. Ýani men aňry aňry başdan goýanda şu iýni haram bolup durka da kasam içýärsiň. Iýni haram bolup durka şol eserde kasam içse kasam kasam. O zatlar repti ýok oň asly. Aha. Hawa şeýle. Sag bol Hafizjan. Allah kuwwat bersin. Bolýa gözüňe döneýin. Bolýa Allah ýardam. Salam aleyküm. Haýyş etýän gözüňe döneýin. Sag bol. Bolýa. Hop. Musulman doganlarym, bijeli sen bolar edäýin inşallah taala. Şol tagryban menden tagaza etdi ki bir sagatdan geçse diýip. Oňa Talyban indi bir sagat ýarymdan-da bolup barýar. Rabbim Allah taala towfyk bersin inşallah eger saglyk bolsa şenbe gün we çarşenbe gün inşallah meniň nowam şi öz aramyzda Talyban bir böldük diýen ýalak bärkule-de Otymerdan saat başyky dos ogly bilen şu bir laý goýsa goýar. Onda şu suratyny başardyk bir-birine şu arka ýagny bir bernama bir-birimize düşürmejek bolýar. Inşallah siziň hyzmatyňyzda musulman doganlar sözümiň gysgasy şol awwaldaky aýdan gürrüňim. Inşallah her bir zatda şerigata uýup, şerigatdan sorap, türkmen ili tereke millet däl. Inşallah ýakynlykda Allahdan Rabbimden towfyk, ýagny ýürek islegim bar. Doga etýän şoňa Rabbim Allah tebarek taala bizi agzybirlige ýetirsin. Agzybirlige gelmesekde lagar biziň milletimiz hak näme nahak nämeligini düşünipde inşallah taala haka taby bolupda inşallah taala nahaky ýördüp beren manahin ynsanlar Olar kenarraga çekilip, inşallah, haka meýdan açylsyn. Allah hemmämizi kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah. Başga kim musulman doganyny bagyşlaň, sanyňyz biterken, soraglar inşallah Allah ömür berse, şenbe güni inşallah. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.